Geçengedeki BMW modellerini tanımaklardaki video düşüpdük. Bu yerde kommentariyada yine de uruşturdu. Mene ma bolluğundan uruştur model düşündürüyen orayın uruşanlar şeyle bir maglumat var da birazcık davatılırdınız. Näme? 530i maglumatını beremde 5 kuzva hava ona düşünüklü ya da 5-nji seriya oto düşünüklü 30'luk. Men maşinimda 30 ýazgyty ba ýöne menne 2'lik motor otyr diýdiňiz. Käbirler alalaşdy, käbirler otuyan kämenkide 2 ýarlyk otyr diýenlerimma. Ýa-da X5 40i 40i 4'lük motor diýdim men, ýani käbiri bizde 3'lük motor otyr diýenlerimma. Onu şonu düşündürün. Men geçengedeki videoda umuman baza verdim. BMW'nin her bir modeline, napример, X'lar bolsun, S'lerlik bolsun, hemişe görýärmi 5'lik kuzov, kän görýäs 5'lik kuzov bolaysyň. Birja modelini, birja seriýasyny 12 tane komplektasiýa bar. Her modelin 12 komplektasiýasy we şu 12 komplektasiýanyň hemmesinde 530i ýa-da napример X5 40i ýazylgydyr. Hemmesinde de şo birdat bar. Indi şu şeýle bolýar. Egerde siz BMW'ň prostoy komplektasiýasyny minýän bolsaňyz 40i ýazylgan bolsa 3'lük motoryň güýjüni hödürlýär we 3'lük motor otyr şo ýerde. Indi egerde siz 40i minip iň beý komplektasiýany, iň lüksüwi komplektasiýany minýän bolsaňyz onu 40i ýazylgan bolsa 4,5'lik motor otyr ýa-da ýyly täze BMW'ler minýän bolsaňyz motor kiçen bolsa turbo kompresor bilen güýçlendirilen 4,5'lik motoryň güýjüni berip otyr. Aşaňa düşünüň. Şeýle bolat, men häzir geçengedeki bazı videomda tutuş 12 komplektasiýany 12-syny düşündirmek невозможно. Bolýa 6-syny aýyrýas, 6-sy näme değişli, dizel 5 tane dizel näme değişli, 10 galanlarym benzin näme değişli. Hatda diňe M ýazylgan bolsa M 3-e bölünýär. Bugün şo zatlar barda giňişliň düşündirýär. M bölümine geçelim. Ýa-ni düşünükli bolsa soraglarymyza dogry jogap alýaňyzmy kaňyz diýen bollugundan tarih M Power M bölümü nädip açyldy we näme ýagdaýda bolýar. BMW 1970-nji ýyllarda soňky 5 ýyl bäri ýarış awtomobillaryna ýeňiş gazany bilen aldy. BMW hemişe köplençi ýeňiş gazany, ýa-da 1 ýyl bolmasa 1 ýyl ýeňiş gazany, ýa-da birinji ýere ýeňi bolýardy. BMW we soňky 5 ýyl bäri BMW hiç ýyl ýagdaýda ýeňişiň golaýynyň bary bilmedi. 1972-nji ýylda BMW şeýle bir dat geçirýär, ýygnak geçirýär. BMW'ň içinde iň güýçli inženerleri saýlap bir gapdala aýyrýarlar we şol injenerler üçin täze bir zawod gurýarlar. Injenerleriň etmeli işi hiç ýyllarda raýatlar üçin maşin çykarmalar ýöne bar öndüsi diňe awtomobil ýarışlary üçin bolmaly. Bular nämetdiler aýraten bölüm bolar. Öz başlyk işlemäne hukugy bolan bir bölüm açýarlar. Şo bölüm Lamborghini'nin dizaynerleri we injenerlerini çagyrýarlar we alalaşyk ýagdaýda BMW Turbo diýen model işleýärler. Bu ýarşa gatnaşýar ikinji tapar kän rezultat gazanyp bilmeýär. Elbetde öňkülerinden tapawutly ýöne 5 ýylyň içinde başga kompaniýalar kän ötüşler gazanypdy, kän täzelemeli giydiripdi. We soňra bular näme diýär? Hem daşky dizaýny we hem içki dizaýny düzeltmek bolýarlar. Daşky dizaýny düzeltmeginiň sebäbi soňky barlygdan soňky geçirilen ýarışda şeýle bir zat bolýar. Ford'dan ýeňilýär. Ford'dan ýeňilmeginiň ýekінші sebäbi Ford'un maşinyndan 200 kilo agyr gelýär BMW'ň täze dizayn edilen maşiny 200 kilo agramam ýeňletmek üçin Giorgetto Giugiaro diýen dizayner bilýän Lamborghini ýene şoň medeş iň gymmat awtomobillarynyň dizayneri şonu çagyrýarlar we maşynyň agramyny 200 kilo ýeňletmeli diýen ide teklip berýärler. Giorgetto Giugiaro 200 kilo ýeňledip täze bir keçijek M1 modelini düzüp berýär. Elbetde M täze açylan M bölümüň injenerleri bolsa keçijek modelin içine güýçlendirilen motor oturdýarlar. We şondan soňra BMW M Power täze kompaniýasy bilen ilkinji ýeňiş gazanýarlar. We bu ýeňişden soň M5 modelini düzýärler. M5 V10 10 silindirlik M5 motory. İlkin sapar ýarşa çykandan soň şeýle bir halkyň söýgüsini gazanýar. Näme üçin? Teredaýmany Abişne şäheriň içinde görüp biljek BMW modellerine meňdeýär. Ýöne şeýle bir güýç gödürlüyor. Beýleki ýarış awtomobillerini prosto sen şo ýerde otur men bir kruga aýlanyp geleýin diýer ýalak derejede bular ozýar. Indi şoň üçin halyk isleg bildirýär. M5 modelini satyga çykaryň diýip. Bularym şeýle bir karara gelýär, dawa girdeýip gazanalyň, diňe ýarış üçin çykarmalyň,
rayatlara da çıkarayım deyip. Bari yoğu 750 ştuk M5 modelini elbette V10 derler. Ondan biraz kiçirak dizayn olunca işleyeler. 10 silindirlik motor derler. 6 silindirlik motor bilen M5 halka hödürlönýär. Derrewjek geçýär. Naprimер, bir hepden içinde ýam çıkarılan neme sanlar yok. Şoň üçin 400 000 sany täze bir önümçilik başlaýar. 400 000 sany M5 modelim 1 ýylyň içinde satyp gutarýarlar. Bu täze dizayn M3 başlaýar, soňra ýene şoňma M'lerge diýär. Iş edip halkyň sevgisini gazanýan M modelleri başlaýar. Munyň üstesine şeýle bir zat bolýar. Ünslerin M power maşinleri, umuman M znaçokly maşinleri BMW kompaniýasynyň birazjyk tapawutly aýratyn zawodudur. Toýs siz M güýjündäki bir maşiny isleýän bolsaňyz M kompaniýasyna öndürilýär. Ýa-da bu kompaniýada öndürilen prostoy komplektasiýalara M znaçogy goýsalar, näme diýerler? M power kompaniýada öndürilen motory alyp oturdylýar we şeýde M znaçogy düzedilýär. Inni M power'ın 3 sanalyk bölümi var. M sport, M performance hem de M competition M competition 3 san bölümi bölünýär. Bular näme? M sport. A5 prostoy motorlary garaňda birazajyk üýtgedilen. Maşiniň daşyna teretseň M degi bildirýär. Goşmaça bumperlarda ogadanyk işleri geçirilen, M harpy goýulan, rol birazajyk üýtgöýär. Motoryň güýji bary ýogy 10 at güýji tapawut berýär. Şeýle ýagdaýda M sport, M performance. M performance näme bolýar? Yani M sportdan güýçlürek, iň güýçlüsünden petrek ortarak derejede bolsa. M performance şeýle bir ýagdaýda bolýar. Amortizatorlar üýtgedilmeli şo ýerde, ýol tutuşylygy üýtgetmek üçin hemde rulowy sistemasy üýtgedilen, tormoz dol derejede çalyşylan, hemde maşiniň motory M performance tarapyndan täze işlenen motor oturdylýar. Toýs M performance normal, kän netijeli tarapdan üýtgedilen sistema. Inni M competition'da yankıdatlan ählisi ba we ýürüýte siziň gowurýan at ýa-da şon ýaly zvukowy sistemasy aýratyn oturdulan. Biziň dilimizde iň ýawanysi, iň gaharlysy ýa-da M competition bolýar we muň hödürlen güýji. Naprimер aýdaly M sport, M5 ýa-da bir zat M sport modellerinde 600 at güýjüni berýän bolsa, M competition bolsa 660 at güýjüni berýär. Toy şon ýaly razisa tapawutly hem skorusda hem razgonna düýp götür tapawut berýän hem siziň gowurýan sesiňizi hödürleýän modeller şulardyr. Gara M ýazgysy bolan bilen hem bolýan däl. M modellerine şeýle bir zatda M harpynyň öňünde 3 sanak çyzyk bar. Gök, fioletowy hem de gyzyl. Gök BMW manysyny berýär. Gyzyl manysy, gyzyl sport manysy berýär. Fioletowy näme? Sport bilen BMW-ni ýörüýte birleşdirilen diýen manyny berýär. Toý şonu gök sport bilen BMW birleşigi ortada fioletowy swet. Hemem şolar birazjyk dikdärle ýatyk ýagdaýdadyr. Şeýle bir tyýlykda ýörüýär bolyn. Daja harplara ýat diýen manyny bermek üçin şo skeman, şo M harpyň manysy şeýle. Indi F modellerine geçeri. Y modelleri F gurly, F modeller G gurly, bu näme manyny aňladýar. 1968-nji ýylda Y modelleri önümçilige başlady we Y21, Y näçe, soňra gidýär Y46, soňra ýene gidýär Y90, Y92, Y90 näçe bar, ende näme bolmaly? Ýene täze modeli işleten Y100 näçe bolmaly. 3 sifra geçmer bolýar. Toý şon ýaly Y100 näçe diýmedi, 3 sifra aýdýardy, F modellerine geçerýärler. F modelleri birazjyk ýaşlar şo döwrüň, häzirki döwrüň modeller bolýar. 1968-nji ýylan 2008-nji Y modelleri. 2015-nji ýyla çenni F modelleriň önümçiligi başlaýar. Inni 2015-de F modeliň önümçiligi ýatyrylýar-da F modelleri G modellerine öwrülýär. 2015-den beri G gidýär. G indi şeýle bir zatda döwrüň täze talaplary diýen manyny aňladýar. Alümin, karbon ýa-da şoňa meýdaş garaşyklar gara üýtgeşijek dizayn bolmaly, hem karbon bakowoylar, karbonowy sistemalar bilen düýp götür üýtgedilen täze bir dizayn. Şoň üçin G modellerine geçýär. Gara döwre görä işlejek bolýarlar. G modellerini primerni tanadyk, umuman klassik modeller. Y model çykkanmy? Häzirem çykkandyr. F model çykkanmy? Howa şu wagtdan çykkan. G modelim çykkan. Näme üçin şeýle bolýar? Öňünden zakaz alınýar. Eger de öňünden zakaz berilýän sistemalar, näprimер aýdaly Y46.
Y46 modelini täzeden ulanıcılar için dizayn edip, döwrewap dizayn edip berilin mi diyen teklif açılýar we egerde 100 000'dan geçse öňünden pul төлep zakaz etjekler. Onu Y modeli, näpirmer Y46 täzeden önümçülüge berilýär. 2025-nji ýylyň täze dizaýny boýunça ýa-da F10, F30 ütköşjek modeller we hemme kişiňem gowuran modellerin biri aýdaly F30-da ýa-da şonýal teklip berilýär. 100 000 adamdan öňünden төлöp geçjekler tapylýan bolsa Y30 2025-nji ýylyň modeli boýunça da önümçülük berilýändir. Indi BMW taryhyna bir ütköşjek at gazanan modeli we Z modeller James Bond'un we ýene şoňa medes ýyllarlaryň kino düşme üçin öňünden haýyş edip ýalwaryp oçura durup alýan modelleriniň biri bahalary 300 000 dollardan 500-600 000 dollara çenli aralykda bahalanýar. Ondan gymmadyrak garama olam zakaz boýunça çykýar. Indi 1991-nji ýylda önümçülüge başlayan Z modelleri has ýaşlar üçin döwrüň internet sistemasyna degişlik hem-de döwrüň uçýan maşinler ýene şoňa meres ilham goýanýan ýaş oglanlara degişli önümçülük başladı we bu modelleri ilkin sapar Z1 modeli bilen çykyş etdi. Gapasy aşagyna şeýle ýygnanýan modeli ilkinji gedek öndürilen 1991-nji ýyldaky BMW gapy ýokaryga maçylanok, gapdala da gapy aşağı ýygnanýar. Gara şonýaly ütköşmeler bilen häzir Z modelleri we bahasynam aýtdym. BMW söýülýän X modelleri. BMW söýülýän X modelleriň içinde ilkinji gedek önümçülüge alynan modeli X5'dir. Adamlar şeýlerek pikir edýär, X1, X3, X4, X5, X6 şeýlerek çykdymy diýär. Ýok, bul biraz beýle däl. BMW umuman ähli modellerine şeýlerek bir hereket edýär. Bir model çykara X5 we X5'in prototypyna başga bir model çykarýar. Bu ýerde edilen iş şeýle. X'in döreýüşinde birazajyk ogurluk bar, şondan bir şu ýerde aýdyp geçeýin. BMW 1990-njy ýyllarda Land Rover kampaniýany satyn alýar. Land Rover kampaniýanyň Range Rover modeli, Land Rover kampaniýanyň Range Rover modeli şol modellen ilham alınýar. Range Rover modeliniň hemme işleýiş funksiýasy ogurlanýar we oň içine ýekeje edilen zat BMW'niň motoruny güýçlendirilip oturdylýar. Toys içine birazjyk tyýylyk goşýarlar. Şeýdem X5 modeli 1990-njy ýyllarda ilkin sapar önümçülüge berilýär. 2003-nji ýylda X3 model çykýan, 2008-nji ýylda X6 model çykýan, 2009-njy ýylda bolsa X1 modeli bilen aýdaşa şeýdip X modeli, X7, X8 gidiberýär. Inni kommentarda Alpina'ny soranlar bardy. Alpina näme? Iki tanak fanatik BMW'ni söýýän iki tanak bir däli. İki tanak däli näme diýär? BMW kampaniýanyň ýanyna barýarlar we şeýle bir spor edýärler. Egerde men sen öndürýän BMW'lerinden hemem em bölümünden has güýçli bir BMW'niň modelini işläp çykarsam, toys olaň öndürýän maşinany täzeden işläp çykarýarlar. Şonýal maşin men sana işläp çykarsam, maňa ruhsatnama berjekmi diye. Toys BMW tarapyndan şertnama şul BMW'ni ütködüp çykaryp bilýär diýen ruhsatnamany berjekmi diye. BMW üçin hem gyzykly bolýar. Ruhsatnamany berýär. Olara BMW modelini ilkinji gedek işleýärler we hakykatdan hem M modellerinden güýçli bir model oýlap tapdylar. Şo bir zat prosta motor sistemasyna turbo kompresor ýene bir zatlar boýunça kislorodun girişi, çykyşy, benzinin ekonomisi şo zatlaryň üstünde oýnaýarlar we güýçlürek bir motor öndürýärler. İştäden işleýär motory. Ini şol esasda Alpina'nam söýýän adamlar döreýär-de toys BMW'ni Alpina täzeden işlen modeller üçin minýänler aýrytyn adamlar ujo ýok däl kän. Ini şeýler zatda M modellerine TSL modeli çykýar. M Power modeliniň M modeliniň TSL modeli çykýar. Bu näme üçin çykýar? Ýani Alpina biziň M modelden bilen bazaryny gaçyraýmasyn diýip Alpina'nın öndürýän önümleriniň garşytyna TSL modeller çykýar. Toy şeýle bir zat. Alpina alasyň gelse uly bir güýç ödürilýän Alpina sistemasy bar ýa-da M modellerine TSL modeller bar. Şeýlelikde häzirlikçe TSL öňde. Kän ýyllardan bäri TSL öňde, Alpina TSL'in odup bilenok, ýöne Alpina'da ö derejesine agary gazanmany başardy. Siziň pikiriňizçe Alpina güýçlümi ýa-da TSL? Şeýlelik bilen bu videony tamamlaýat. Kommentariýada yazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Kommentariýada biziň azabymyz ýerine düşüp durmy. Heme şowkunly ýagdaýda, hemem size BMW barada gizlenjek maglumatlary bermek istedik. Indiki videoda Mercedes'in bölümlerini, Mercedes'in modellerini
tanamak baradaki maglumat dolar. Kommentariyada devam dip yazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Bu video göwnüňizden turan bolsa da bize bir gysgaçyk maglumat beriň, düşündirmäni basaryp tartmaý. Hoşda bolun. Indiki videoda görüşýänçä.